Pygamber sallam aýdypdyr. Men gorkýan diýipdir. Ki meň ummatym labatata mubtala bolamasyn. Innallaha la yastahi minel hak. Allah hak aýtmadan utanmaýar. Allah Taala hak aýtmakdan utanmaýar. Onça taýdan hak hetmin aýdylmaly. Pygamber aýdypdyr, men gorkýan, meň ummatym labatata mubtala bolamasyn. Ýene bir rowaýatda gelýär, wagty ki bir gowmy şeýle bir teleke labatat amele mubtala bolsalar, Allah Taala olardan küllen poştibanysyny aýyrýar diýýär. Allanyň mededi nusreti şol taýfa şol gowma boljak däl we Allah Taala şunda perwa etjekkä ki şular haýsy bir jeňňelde nirde heläk bolsa bolama diýipdir. Şo taýda musulman dogan şuňa gaty habardar bolmak gerek. Bir rowaýatda gelýär, Ibn Abbas radiyallahu anh aýdypdyr, Pygamber Hudaý aleyhisselam aýtdy diýe, ferişteler, feriştegany haft aseman. Asman, ýedi asmanyň ferişteleri ýedi forum günäkäre lanat etýärler. Allaň rahmetinden daş boladyň. Lanat bolsun saňa diýip aýtýarlar diýe. We şu lanat ferişteleriň asmanlaryň ýedi gat asmanyň ferişteleriň lanaty şu gadar güýçli, şu gadar güýçli ki bir adam nabut etmäne şoň özi kafi. Awalky näme? Beçebaz diýipdir. Oglanjyklaň yzyndan. Şunşy gadar ýedi gat asmanyň perişdeleri şol adam lanat etýärdi. Pygamber Hudaý sallam şuny üç tarap aýdypdyr. Beçebaz melun, beçebaz melun, beçebaz melun diýdi. Ikilenjisi näme? Men dubiha li gaýrillah. Allahdan gaýry damak çalýar. Humana hajydan gelipdir, bir zatdan gelipdir, başaky gowumlardan zatdan müteessir bolup, şoň öňüne sylag hormat diýip, damak çalýar. Damak çalmaklyk bir ybadat, muny has Hudaýdan üçin etmeli, Allany ullamadan üçin etmeli. Bu gelip-de bar, öz dogan gardaşyny ullajak bolup etýär. Pygamber sallallahu lanat edipdir Hudaý takka. Mel'un şo diýipdir. O bir näme? Heýwana barýan adam. Heýwan bilen ýakynlaşýan adam. Pygamber sallallahu mel'un diýipdir. Ondan sonra näme? O bir adam ki ene-atasynyň nafermanyny etse, nahak Pygamber sallallahu şol mel'un diýipdir. Bir adam bar diýipdir, ýeriň ara pel ýykýar diýip, ara pel. Pel goýupdyrlar, lesik goýupdyr, bir zat goýupdyr, gije göründe bana awdalap, beýleni beýleni süýşürýär diýip. Lanat etýär diýip Allah Taala. Ýa jary görseň bana hemsaýa gidipdir, Çabahara şo pil bilen gazyp, gazyp, her ýylda dört barmak aňyny süýşürip, Allah Taala lanaty şol şol hemsaýa, şol adama diýip. Şu taýda musulman dogan şuňa gaty habardar bolmaklyk gerek. Şu taýda rowaýat gelýär. Şi bir ýaman zat. Beter bir teleke zat. O nämäň gürrüňi? Zenanalaň gürrüňi. Zenanalaň gürrüňi. Şi zenanalara şu mesallaň hakynda köpden köp zulum bolýar. We şuny deňir sorýarlar. Komment berip sorýarlar. Ibn Abbas radiyallahu anh rowaýat bar, Pygamber sallam aýdypdyr, Allah Taala gowurmaýar, hatda bir nigah-da şonuň gözlemeklik. Haýsy bir adam, ol bir adam eke, bir adam bilen ýa bir zina zenana bilen lebat eder diýdi. Erkek adam bilen erkek adam bolsun nauzbillah, ýa adam bir zenana bilen, hala öz zenanaň bolsun nauzbillah, haýsy bir zina suratynda bolsun, şuny Allah Taala bir nazar rahmeti bilen gözäsi gelen diýdi. Allah tebarek we taalaň musulman dogan şu bir ulakam bir haram eden zat. Şuň hakynda gaty bir gorkmaklyk gerek. Hazreti Ukbe bin Amr radıyallahu anh rivayet etýär. Pygamber Hudaý sallam diýär, ol bir erkek adam ki zenananyň şu barmalla ýerinden barsa, şol diýär, mel'un şo diýip aýtdy. Bir adam ki murtakib lawatet bir zenana bilen bolsa nauzbillah kafir diýenler de bar. Onsoň şo taýdan şuňa jamaada şuny beýle şeýle aýtmaklyk gerek. Ne kadar zenaly bar, Hudaý tagala deň bolýar, zor etýär diýen, näme şuny. Şüje zalym adamlar bar. Şu Hudaý Taalanyň halalyna razy bolmany, şol nejasata, şol nejasata barmaklyk näme etdirler? Adyt etdirler Hudaý saklasyn.